Ulayım Xitayda ama 5 ýyl boldum bir gurrun bersene şu Xitay ýylyny aý bilesin meýle. Xitay tagamlary, odanlygy, gatygy. Birak ulanlar Kitayski diýmesen. O Xitay oglamla söýüşsen aýyna bir tarapy gowy. Iň bolmaganda söýüşsňde men ýalyny tapmarsyň diýip bilmeýär. Aýowa dogry aýdýan bar bir zawatdan çykan ýaly. Açykmadyň bir zada kada ýaly. Bulan menyusyna ganjanywa barmyka? Näme muwa? Ganjanywa? Sen näme diýip bilen ona hary? Ol qurwaqa süýjer bara, budy. Şol gowurlýar, sata edilýär. Dersinem üstüne chips ýaly, tepeleýärler. Ağzym sojar gitdi daşma. Lan sana wara gowsy biz nahar almaly, chips jygaly aýlmy? Hawa, qaqadylan çekirtke. Menki dozlanan warsyn ýöne. Çıtır çıtır. Ha, sen çıtır da oynayýan. Gowsy wara bärden biz hiç zat giýmäli. Ertirsen gözleýän tagamdan wara şu üç köçük çekirtke, kanat, aýak, Xitay, Tayland, şolaň ähli tagamlarynyň bir jemlenýän magazyny bar. Seni şoňa gitjek. Ýörana janym öýle. Nekeýim. Sana değişti. Hemme gat başlaýdy. Sen özüňi görüşdaýda sana gerek hemme gat bar. Krokodil, asminok, gurwaqy. Mene özüme bir näşe maçalkadan aljak, buram şampun beraýma. Maçalka dä bu kömelek masgar etdiň meni. Ba, kömelek görenim ýalan eken. Anyny görüşdireli. O, toň aýagy. Şunu görsem durulamokda. Messenderna jygyndan işläý. Ya, men iýmänine gowsy. Sen şu toğun ulan bol, meni özüne bir. Şu anakomnaňyz näçeden? Anakom dädir, ramyon koreyski. Ba, ay men gowsy bilýän tagamlardan alaýyn, şu böreklerden beraý. Dur. Bu börek ine börek aham. Bu näil börek, o börek şunu ýaly kulýärmi? Ovam, sebäbi olum koreyski. Koreyski. Etem gurwaqqa etini. Yok, abys netdim. O sagam sen eýläp beýlek ýapyşma, tutundadyň elinde galýa, gelmeseň iýjekdadyň gorkady. Inam, balyk önümler, seni ýaýjak zatlam. Inam, seni ýaýjak zatlam. O, kilki, gaty gowy. Bahat näçe 500 gram 20 mandam. Ine bolly, şundan bähsan ber ýer-ýarlar. Bollam. Pivatdan geldirim. Sağ olun. Taňry ýapsatyn tamam. Me öz paketim gurar, sen näme alaryň belli däler, çakaýmasyn. Oo, odas. Vay, bu Gel maga diýen aýlaň sen. Bu magazin sen kime? Aa. Şahara gel kalk gittin evine. Geyik görjek meşikler. Ey o da siz mi satarıyordun o dedi. Ey bu ne alaysın? Geyik bar versene o. Ey geyik bar. O, munyň başga çany. Muna meliň alýan. Bolly baýaga sen. Ay men pulum yok ayağımda. Haçsoň beri berersiň özüň. Sonra sana bir mu düşüp durur? Yok, men sana jaň etmeýän. Bolýa. Alo. Alo. Bir kocadan eşkallın mı? Hava alım. Hava şu net yaptın da vakt bırak getire de şampunu. Näme? Bolly da. Ne adam jaňa doty. O dostçan. Alo brat. O VIP köşeden eşgalınız deyip pulunu sorap durlara pulunu getir deyip. Jaňa demasalar getirip berdi. Hani sen soracak geldiydin ha pulunu. Yo dostçan, senden pulu men soram, o şu wagt dogry dem. Bergen bolsa bermeli bol. Getirip berdi dost. Bolya. Bolly getirýär. Aynen bana ya. Alalan näme diýip. Alo. Alo. Men senden eşgalım mı ha? Yo menden almasana yanım. Ey dinleme ne? Kim bana eşik veren olsa son öğrensin. Düşündün bana sen aylama. Näme diýär? Ma kim eşik veren olsun o özcanı sonrasın diyor. Oy. Ayol kakası yürü. Ayol giyecekler şu altın markette yatmalı mı neymiş kikkasını geçip bolan oğa mı? Ola hakikat. Gel Midglass'ra varken borsa da geçinden alın la. Kakası şunlara taşan giyece verilen hasam okul içinden ama alçağa. O şunu çalmak neyime gerek ay? Ayol bu kaşa beylek kaşlardan kovu öden hıypır kelse tuğlu arvalı alçak. Al. Ayol altın market'ın kikkası sever giyece düşmedi yeri uğraptır abi. Ne ettin ha? O düğün akşam karaç düğüş vardın. Altın market'ta yine moşa skitka var mısın?
Şoňa ýetişekdi. Giýje bolsa da ılgap haýda sowda edýän etsin. Diýişimde. Ay men bolsa diýişimde owadan gyryle parkda aýlandym. Sana men bilenmi? Ýok, sen altın markete gitdiňmi? iş öy. Onun niresinde durmuşa çıkmalı. Bahana life thinking. Ay öyle dvayınız koçu olun ay. Üçüncünü tananda şu kapıdan kim erkek giriyere durmuşa çıkyan. Dasta çıktı olsa da. Bir, iki, üç. Ola hiç kimem girenek benim durmuşa çıkamak mı? Salam beyler. Bana geçime sumka gerek de paylaşmak kömödäýin. Güzel. Ana bak ne var? Ecemi de gerek mi? Owa, geçime gerek. Ecemiz neçe yaşında? 23 bu 53 yaşında ýöne men ýüregimde mudama ejemjan 23 yaşında. Klajam sumkasam original koja. Alyan güzel mi? Goýja eken. Original koýroýdy. Kojasım kaldığınız indi köşem saylalayın ecemize. Tüs ejemin geýänlerine ne? Şu at kakraşlan siz onu ecemde kovelişir. Dogry aýdýan. Ejemi awada we molla garada kitmeli. Muna malaýyn. Ben gyýjymy dalmam mümkin mi? Anana dogry. Buliken. Şu ýerde kimi? Yo. Bu optimalca bolly. Goşulma. Men 3-4 ýyl ýene garaşýar. Dabay. Öllere vinavat. Yine beni priznavat eden oklar. Valya. Hemmemiz eme gece alık bolun ne 3 paralel burada bakana tapallan. O samsık allalyna. Aytmasan ey menen bir giyja alma, bir hilini giyirmeni gorkam. Bollu şey diýersin, nem giýje alyp geldim. Bol men oyna. Bol. Biz magazyny näçe datýas ha? Peki de tuzu. Dogry. Wat näçe sagat? 10:30. Siz wagtyna gelen bolsaňyz, şul eýranyň 1200 tim halsy biriniň öýüni bezep durardy. Ya bolmasa ine Türk'ün halsynyň puly men juguyum bezep oturardy. Siz näçe giýjä galamyň? Aýdynmy? Biz hemmemiz bir maşinine wagtynajyk gelip oturduk. Ýöne maşinin teker ýarlaýdy da. Owa. Çeke ýarly. Olya, gurulaman. Heriňiz bir halyň öňüne geçin. Heriňizde de bir list, bir ruçko. Taňa da bir list, bir ruçko. Hanini siz ýazyň şoňa. Maşinin haýsy teker ýarly. Nädip geçýän bilmän bolsaňmy? Şeýle köňkülükle 1 2 3. Ana. Näde taklajam bilen bappa. Täzetin haýaladylan görnüşde de görüň. 1 2 3. Nämetsem käm şunyny. Men hanga diýem o. Ne onu kime diýen? Ne diýen? Gurulýşym şeýle. Men ha ejing diýem o. Ejing. Men ejing dik. Ine urevin. Ine şunu urevin niýle. Ine şeýdik gönlek goýla urevin. Goýun sana mäzir gorkajak. Ine goýun ay gaçara. Urevin. Şeýdik goýlanda urevin goýlan.
Şu neden adam kimsen o? Kimsen? Diýilmi sen ýatyjakanna? Bamyň sen ýaşaýanmy? Näme keyp etdiň beýle bun beýdar ýany o. Bir keyp edýän sen. Bize de aýt näme keyp edýäni. Bize medal o. Gaýrat et, beýtmenni gaýrat et. Aradan dana me malar gözäp ýöňýydy diýip bolýan bular. Padwala gaçan eken ara. Gölýän ýyzynyň çöndür bular, gölýän çykarjak gorpy. Ne edip çykaraýyn oýny meşler? Aýdyň ne edip? Ota çıkacak diýen çıkarardın da şeýdip heleme moğlap durupdyň ara. Hay Allah, esasat dilim bilen kapyny açamadyň. Otlaýar. Maňa seredin. Bolt görenim ýalan eken men ara. Kartyra da beýle dur bolt taklarym. Ýa-na soda diýip goýupdyň da men beýtmäň. Men pikirimçe şu maşyny ýetan tehnik öýdýän. Bir loga serdim, açyra dakylýan bir log. 50 ýatalan. Mana des kelle was ýüreg ýok ýöne. Tulemy? Bu näýlek mas almak golary, maňa seredin mas, maň alyp duraga mas, nolşy, nol. Şusan faada top diýne gelýär. Men masdan şeýle 50 men togrunok, korupsa degirsem, iskire berýär ýene. Ne iskire berýär, bu näýlek golýar. Aslında menem togrmalyamaýby. Haçanna öýde etmäni iş tapmadyk wagtymyz. Şu näden adam kimsen o? Kimsen? Diýilmi sen ýatyjakanna? Bamyň sen ýaşaýanmy? Näme keyp etdiň beýle bun beýdar ýany o. Bir keyp edýän sen. Bize de aýt näme keyp edýäni. Bize medal o. Gaýrat et, beýtmenni gaýrat et. Klatas yaman hidil toy bollo. Nisip bolsa suylaň aýagyna çendim. Menem jaý toy sünnet toy etdik. Senden hidil toy bolla. Men 10 ýa hidil bolardyr etmedim. Ýöne hasam hidil ýeri bar eken, bäbek toy etdim. Her kim Medine janma gadyl ýetiripdir, göreýdi. Şeýle. Göreýdi sen bular. Tata! Tuolla men etsin. Ýöne şu näme desmelýär diýsen Klatas. Üýşürip hemmesin tokka bir gadala desmelýär şu çağama. Ayrıp ýygna goýup onu soklar, satýyp bir ulubat. Ene hersin bir joramyň eden, bir joramyň eden. Ýöne şuny owuny uşak edipdirler da. Bir ştaýda Fehramyň eden, ýoksa Fehram Medine diýip ýazypdyr da ýüzüne. Ol gelenler waryn aýryp bir gadala desmelýär. Men üstüne takynyp ýörnä, görmemiş diýmerler gerek maňa. Şoňçyn ýa bular hem daklamanyň näme bolýar milli tälle. Şoňçyn aýryşdyryp çykany Medine we lokka bir gadala desmelýär. Ay klatasym. Görmemişsin aýtjasy bolupsyň sen. Eline 20 tane bracelet takyp. Muny satmalýaryn men bilýän. Satsa sat gaýtar. Ýok. Ulugada öwürjek diýsen gön öwürk gaýtar. Gön ulugada öwürk gaýtar. Ýene sana gowelşä. Ýene taýýar. Ayka gold diýmel sana. Ayka diamond tälle. Ayka gold adam ikki. Şu adam getip platasen on ýaly gyzylly bolsaň. Näçe? Näçe 77 diýär. İçmemiş olsaydyk ýa. Aleykümselam. Ýasyn ýatylar. Tata. Eretmen gydymaň toýuna işen gyzıllary. Gör. Sen toýatdan soň çagadyl işen. Soň toýundan soň menem toý etmeli net etdim mene. Net toý etjek diýen. Ama net toý zaýat etjek. Şuň çagadyl işdi. Ýöne ene näme diýip diýsen, alada bolly bu gyzyllar maňa. Men gydyma lokko jabardada çatşak. Ýok, o jahadan aljak diýen, çatşakda pulny alyp gitjek. Sen haýsy maslahat berýän? Çatşak bolsaň da gowy wagtdan alar. Ýok, çatşak diýsen de magadina gowy wagtamy bar. Gol çatşwan bolýar.
Nämeden kılattız? Dinşme alıp koysana kıydın alıp duran bakın var. Awa. Yok satayınlanin pulun ulandan sakadal duranı bilen istat bolanok. Pul kazanat abaratlar ulalyança pul nişrarını tamam işin atın. Men bir zat kellemeyle. Men häzir şunu tarkip lok hoca pulum alyp kapıdan çıktım. Sen kadar soramazsın. Yok da men on ýaly olanlar. Şoňa söz etdim. Tarkip pulum alyp gitjek. Pul nalalanma. Sen mi? Söz. Davay tarsal ölç çaqıramy. Gurlaşdyk ýa-ňa, adam ýaly gurlaşdyk. Elam dasna mal men burada qargalyan. Sawol tağman islen. Eger sizden çağalaňyzy netlak goýan gydylyňyz bolsa çağalaňyzdan kiçi bolsa, satyndanym abarodyn çağalaňyz ulalyança gydylam ulalsyn. Ýöne şular ýaly dostsyňyzdan hatmana gelýär, ýaman apasny bolýar. Gydyla değişdi, näme aladaňyz derdiňiz, bawa sat derýär oglanlar çöp berýär. Gydylyňy satjakmy, aljakmy, bejerjakmy, gydyla değişdi derdiňiz şaýda çöberler. Onuň hukman men ýaly gol dostsyňyz bilen gelin. Beraber ona pul gerek bolmagy mümkin.